magtymly, insan kalbynyň uruguluk many. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň gahrymany Gurbanyňly Berdimuhammedow. Qaytadan da şeýlesedi hiç kim aýdyp biljek däldigine anam ýetirip bolar. Bütün adamzady alaytada häzirki döwrüň ýaş nesillerine uly, gerekli hem gymmat bahal sözler bolup gözeňinde tutulmalylar. Bagtymyl atamyň aýtýan berkarar döwleti ýer ýüzünde ýaşyl baýdagyny parladyp, nira barsaň ady belende arşa çykypdy. Türkmenleriň 6000 ýyllyk taryhyndan bäri türlü şairler, edebiýatçylar, alymlar asyrda her döwürde döräp gelipdir. Ine şolaryň iň naýbaşsy, iň bir meşhur bizim türkmen halkymyzyň adyny arşa galdyran, dünýä ýüzünde bir patryga ýetiren Magtymly Pragy diýen şahsiýet bolupdyr. Öz döwründen başlap häzirki döwre çenli Türkmeniň beýik şahyry bolan Magtymly Pragy 1724-nji 1807-nji ýyllarda ýaşap kesip, öz ýaşan döwründe türkmen halkyny bir döwlet bolmagy, agdybirlige, milli bitewlüge çagyrypdyr. Türkmen halky üçin ýol görkeji bolup hyzmat edipdir. Eyleyip seyru seyrani, keştetsem külli eyrani, misli avrayım sarani, söyündek söymüşem sen deyip Türkmeniň akıllar, pähim paykas ummany, Magtymly Pragy öz şygyryny beýan edip geçipdir. İran İslam Respublikasynyň Gülistan welaýatynyň, İran Türkmen sährasynyň Kümmet Kovuz şäheriniň Imam Hümeyni şa ýolunyň çatyrgyna biziň urugy galypamyz Magtymly atamyzyň heykeli wedileşdirildi. Şu meýdança hem Magtymly atamyzyň adyny göterýär. Ýalynmany ýanyp haky ýazypdyr. Türkmenleri oňa düzgün düzüpdir. Çözülmeýän kynçylygy çözüpdir. Hem de söz harmanyň çäji owşupdyr. Meşeleri şiir pelengli, gülguzar noğça bilengli, gün nüşmeýän ter öleňli, çeşmeli şaýlar görnür. İran İslam Respublikasynyň Gülistan welaýatynyň Marawadepe şäheriniň Aktokoy owasynyň şäherine biziň ruh halypamyz Magtymly atamyzyň şeýle hem onuň pederi Döwlet Mähmet Azadynyň aramagy ýerleşýär. Ine görşümüz ýaly, biz şol aramagy ýakynlap barýas. Nirek barsak da İran'ın öz içinde ya daşar yurtlara gidermizde de hem işe bizim Türkmenligimizi bilellerine
ilki gurrun bolýanda adam magtumly bolup durýar, akyldarmy bolup durýar. Şoň üçin magtumly umumy türkmen milletine bir uly buýsanç. Magtumly ilenne Türkmen ilenne magtumly ýadyň ötüşi. İslennek Türkmen ojagyny magtumly atamyzyň kitaby saklanylýar. İslennek bar çözmese kyn sowal dugşan ýagdaýynda hany magtumly atamyzyň kitabyny al, şonda şol sowalyň jogaby bardyr diýilýär. Bu bolsa gönnen göni magtumly atamyzyň adamlary agdy berlige, parahatçylyga, bir supra jem bolmaga çagyrýanlygyny görkezýär. Magtumly atamyz hemişe öz goşgularyny, wepadarlygy, inamdarlygy, bir-birige hormat sarpany, giňişleýin, bellen akyllar, filosof şahirdir. Magtumly Pragy Türkmeniň dilini, Türkmeniň medeniýetini, Türkmeniň ähli baýlyklaryny hemmesini bir ýeňse arkasyna alyp beýik derejelere ýetirip ýyl arasynda dünýä ýüzündäki kullu halklaryň arasynda arşa aldyrýar. Dana akıllar Magtumly Pragy häzirki zamanda dünýädäki äli türkmenleriň kalbyny ornalmak güleşäklinmän. Eýsem bütün dünýäde goşgular söýlep okulýan meşhur söz ustady beýik şahirdir. İran İslam Respublikasynyň Tehran şäherinde medeni uly şahsiýetler, eserler ýygynasynyň birleşigi hereket edýär. Biziň ruhy halypamyz Magtumly atamyz bolsa, şor eserler sanawyna girizilip, ähli türkmen halkymyzy begendirýär, buýsandyrýar. Bu biziň üçin uly buýsançdyr, begençdir. Iranyň milli miras birleşigi atly guramasynyň alyp barýan işi we onuň maksady dünýä ýüzündäki hemde Iranda ýaşap geçen beýik şahsiýetleriň kimdigini öwrenmekden we ol şahsiýetleri halkymyza tanıtmakdan ibarat bolup durýar. Bu hem belli bir derejede biziň borjumyzdyr. Biz Türkmeniň beýik akyllar şahyry Magtumly Pragyny Türkmen halky bilen Iranyň halkynyň ýakynlaşmagy hemde onuň bilen jewisleşmek üçin öz goşandyny goşan şahsiýet diýip tanaýas. Dünýä belli, dana, akyllar şahyr Magtumly Pragynyň bize miras goýan gymmatly eserleri bar. Ol eserlerde adamkärçilik, ahlak, insanperwerlik, insansöýürlik ýaly agramly, pent berji ýol görkezmeleri duş gelmek bolýar. Beýik şahyryň aýdyn sözleri, dürdäni setirleri bütün adamzady alaytada häzirki döwrüň ýaş nesillerine uly, gerekli hem gymmat bahal sözler bolup gözeňinde tutulmalydyr. Şeýle uly alimdan, dana kişiniň pikirlerini hemmeleri ýetirip tanatmak bolsa, diňe bir meniň üçin näl eýsem, ählimiz üçinem, uly hemem wajib meseleleň bir diýip hasap edýän. Sebäbi beýik şahyryň dananyň sözleri ýaşlarymyza, häzirki nesillerimize dogry ýol saýlap seçmäge, olary dünýä halklaryna nusgaly edip görkezmäge, dünýä bilimlerini artdyrmaga, ol ýörelgeleri öz durmuşlaryny arasy we pek ýol edinmäge düýüp sebäpdirdir. Magtumly Pragynyň dörejeligi türkmen ruhunyň jan sugudyr. Magtumly Pragynyň dörejeligini çoňur aralaşdyňça kalbyňda buýsanç döreýär. Magtumly Pragy türkmen diliniň edebi düýbüni tutujy hasaplanylýar. Magtumly atamyzyň şygyrlarynyň ähmiýetini her bir halk ürjedip okap, düşündürüş berýärler. Sebäbi beýik akyllarlarymyz hem Magtumly atamyz hakynda irgensiz öz şygyrlaryna aýdygyderli belläp geçýärler. Beýik Magtumly Pragynyň uly sarpasyny we onuň ähli nesillere ýadygar galdyryny tutuş adamzady we dünýä ýüzüne tanalmagyna sebäp bolan dürdäne şygyrlaryna bagyşlap, Iranyň milli miras birleşiginiň ýardamy bilen Iranyň paýtagty Tehran şäherine uly bir çäri geçirmegi maksat edilýär. Bu beýik şahsiýetiň hormatyna bagyşlap, Türkmen Iran dost soňuluk gatnaşyklarynyň has bir kemegini arzulap, şahyryň arym ýakine dostluk daratyny ekmek hem niýet edenlik. Bu bolsa iki ýurduň arasyndaky ösdürilýän medeni gatnaşyklara, halklarymyzyň Magtumly Pragynyň arzulan dost soňuluk agzybirlik ýörelgelerini ıgrarly bolmagyny goşandyny goşar diýip umyd edýäs.
Bu ediljek işlerim ilkinci nöbetde beýik akyllar, alim şahyry dünýä tanatmakda biziň ählimizin ullakan borcumuzdygyny güýe geçýär. Dana şahyr Magtymul Piragy öz goşgularyny türkmen halky üçin ýazsa-da, goşgularynaky uruhy düşünje, ähli adamzadyň durmuşyna we uruhy dünýäsine täsir edip biljek güýje ýedir. Bu bolsa şahyryň dünýä ýüzüne aýratyn sarpalanmagyna, hormatlanmagyna, diňe bir türkmen halky üçin däl, eýdem tutuş adamzat üçin gymmatly hazyna bolmagyna esas töredýär. Magtymly demek bizim için olu manysy var. Magtymly bizim şöhret dünýämizde çyndan giýeldipdir. Dürli çeşmeleri aktaryp görende şol Magtymly inşan her bir ýerden bir söz açypdyr, her bir ýurtdan bizim tanaýatda şu köýler tanylmaýan taryhyň gatyna galan ýurtlar bardy. Söz açypdyr Magtymly. Asyrna Magtymly atamyzyň halipalar diýlenni Kakasy Döwlet Mähmet Azadynyň gapdalyna ýene bir şahsiýetleriň biri bolan Durdy Şahyr bardyr. Durdy Şahyr Magtymly atamyza ýüzlenip sen uly şahyr bolarsyň diýipdir. Şeýlekem Durdy Şahyr öz felsefe pikirlerini Magtymly atamyz bilen soraw jogap goşguzyn alşandan soň Magtymly meniň kitaplarmy ýelalar, filalar, senin kitaplarını bolsa ilalar diýipdir. Seninki biter gider, meninki yeter gider diýip Durdy Şahyr ýokary derejede kesýitleme beripdir. 1842-nji ýylda 1842-nji ýylda Londonda şu taýda Aleksandr Hozitsko diýen bir alim Eýranda bolan wagtynda Magtymly bilen Magtymlyň elbetde ömrü ýoly bilen dörejegi bilen tanyş bolup käbir goşgularyny ýygnap alyp gitýär we 1842-nji ýylda Londonda kitabyny çap etýär. Bular biz üçin uly awry, uly guwanç, begenç. Belli siýahatçy Armeni Wamberi Merkez Aziýada siýahat eden döwrüni türkmenliň arasynda bolup dillen dile geçip gelýän sözlerden öwrenip Magtymly atamyz barada şeýle pikir ýöredipdir. Magtymlynyň eserleriniň biziň üçin gymmatlygy onda türkmen diliniň ören sap nuskalarynyň barlygyndadyr. Piragy dünýä düýüşdir, düýüş görseň düýbi hiçdir, dünýäde ýaman işdir uğur gelip boş gitmek. Piragy hakda ilki 4 adam bolup 400 sany goşgyny biz her defteri 100 goşgy edip çykardyk. 400 ýani goşgy saýlamaraga da muny part diline geçirdik. Magtymly Piragynyň şygyrlary durşuna owaz. Özü de bu dünýä mahsus bolmadyk. Düýbünden başgaça ýanglanýan owaz. Bu hakda şahyryň özü özgü elem başga bir owaz berdi diýär. Hut şonuň üçin hem şahyryň şygyrlary asyrlar boýy aýdymsa sunuty bilen aýrylmaz baglanşykda ýaşap gelýär. Ay Magtymly diýer sözüm dağa aşmaz, ay Magtymly diýer sözüm dağa aşmaz, namardadyr ýollar aşma garaşmaz, gel garaşmaz. Magtymly Piragy atamyza ýöregde goşan goşgym bar. Ony siz doganlara, dogan garyndaşlaryma hödürleýärin. Türkmen ogly ýola düşsen gorkmagyn, Guyma gursak bolsaň, sözüň örtmegin, Piragy dilinden ilhamdyr sana, sözler Magtymly dili türkmeniň. Kysgaçyk bir rowaýat aýdasym gelýärdi. Şeýdaýynyň ýandaky öz türkmenleri garyndaşlarynyň biri bir saý sebäp bilen bir özök gyzy alýar. Oňa da bir azrak bir alada bolýar, zat bolýar, soňa Şeýdaý şahyr şoňa arka durýar da bir hat ýollar, ata mindirip şunu uğratýar.
Etrek deryasynyň ýakasyna. Şo ýerde Mahtumly Praga atly bir şair vardyr. Sen meň tarapymdan salamy ýetir. Şolar size arka durar diýär. Diýjek bolýanym Mahtumly Praga diňe bir şairçilik däl, diňe bir ahlak taýdan görüňeden de belki iyil howandary bolan. Belli ýazyjy Çingiz Aýtmatow Mahtumly atamyzyň dörejiligi barada şeýle diýär. Türkistanda 18-nji asyr Mahtumlynyň poeziýasynyň asarydyr. Mahtumly bütün dünýä poeziýasynyň genji hazinasyna giren şahsiýet. Goşky bilen gürlän akyllar. Mahtumlynyň döwrüni Orta Aziýada, hot türkmen topragyny genial şahyryň döremegi, beýge galmagy we doganyk goňşy halklary da gün kimin şoýmagy akwalyň peşgeşidir. Mahtumlyň hakyna edilmeli işler häzirdeken we inşallah gelecekde de biz öz elmizden geleni aýamyrt, oň ornuny alady eder. Biziň eden işlemiz häzir Mahtumly hakda edilmeli işlerken inşallah onu gelecek nesille bunu kamilleştirer. Men özüm 11 däne kitap ýazdım şumaçelim. Olokon ýazandadım Romany Mahtumly. Birinji kitap İranyň içinde fars diline Mahtumlyň zindigisini biz balaharim fars diline balaharim kitabı geçirdik. Ki İranlikler bagam fars dil bilýärler de bagam başarılı okuýarlar we Mahtumly bilen tanışýarlar. Mahtumly Pragy merkezimizde 2 tane kitap çap boldy. Şoň bütün ünsüdiýim besemde köp berilýän ünsümiz Mahtumly Pragy hakda bolup geçýär. Onuň diýwarlaryny çap etýär. Mahtumlyň adyna her ýyl kalendar çykarýar. Her ýyl täzelenýär şu kalendar Mahtumly Pragyň adyna İranyny ýaýraýar. Ondan täze çykan Mahtumly Pragy hakda şu kitabymyz bar. Mahtumly we hekayetler kitabı ýan çykarly. Hemmesinde hem şeýle ýazyly. Şu Mahtumlyň 300 ýyllygyna hatlanan kitaplar diýip aýdylýar. Jurnal Mahtumly hastanýa ýaşaýyşy, dörejiligi, onun arada oýlanmalar, biziň ähli İranda ýazgylarymyz şundan öz pikirlerini ortaga goýup atýarlar. Iň bir gowy sözleri var. Asla adamzada ajy söz burma diýer. İnşallah ilmi dama Mahtumly insanlaryň hemmesiniň yüreginde ýaşar. İlaýety türkmen halky Mahtumlyny ömürlük yüreginde saklarlar. Bu geçurdur ayrılığa ağlar, ağlardır Türkmenistana baramna Mahtumly Şanyň sözlerinden ýazylan kitaby maňa bir ýadigarlyk berdiler. Kitaby açdym. Bir söz näçe umar pikirimi aýlanyp durdy. Şairimiziň düşünjesi barada aýtýar, boş galypdyr gapyl göwre, merdane birew jan ister, yürek bagrym kılıp para, asuda zaman ister. Şeýde bir yürek kısma barda şairimiziň kalbyna, bir döwürden kepläpdir. Bir döwri isleýän asudalyk bolsun, näme diýeniňe düşündirle, ışık bolsun, sulh bolsun. Ondan görýän 300 ýyl golay geçmeli, şu wagt bir döwri biz asudalyk bar. O zaman şairimiziň sözlerinden belli. Yürek kısma varmış, jeňleri varmış, kemçilikleri varmış. Beýle parahatlyk ýokmuş. Şu kıssanmaly sebäp bolupdyr. Şeýle bir dua ýanyk şairligimiziň kalbyna, yüregine, diline goýulmak, şu asuda zamany bir zamanlar isläpdir. Elen görýän şu wagt bir döwrike şu asudalyk bar, şu agzy birlik bar. Meselem men arada özüm Türkmenistana gittim, geldim, karşıladylar. Ön baştan Türkmenistan'ın Türkmenliğin gerçekliğinin merkezinin edilmediğini aydınlarına söylerine kullanıyordum. Ama bugün nesip etti, aşağıda yerine, Apşehir'e gelmek. Dünyada birinci atlarıptır, binesli sep kullanıyor. Telefon üzerine işte tarihimde, eşitlerinde yakından görmek benim için bir büyük bir mertebe. Araştırmak kovanın kebirleri, adından doğruluğu, yolundan araştırılığı, her dadı yürek oturup dur, sağlıktan büyük o adamın bir datı vatanı vermek. Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadaşımda, hem de arkadaşlı kahraman serdarımdan çok minnettar olmam bildiriyor. Hurmat koydular, sila koydular, arkayınla beri geldim. Ya Türkmenistan'dan doğulduğumuz beri gelip dururlar. Şeyle bir sulh var, o zamanlarda böyle tatlı yokmuş. Böyle düşünüp boluyor, o hakkı düşünceler, o hakkı kıssanmalar bir dilekleri dörediptir. Şu dileklerin sebebiyle olsa eğlen şu parahatlıkla var.
Şoňa sebäp bolanlarym jany sag bolsun. İň gowy döwürde men şumat ýaşaýakmyn kadiyenne. Şu wagtky parahatlygym, şu wagtdakylaryň haýır dualary, dilekleri şoň sebäbi bilen bolup bilýär. Ve ilk baştan Mahtumul Şan düşünjesini aktaraňyna, goşgularyny seredeňdiňem görýän, nefsine gaýym durup bilmegi adamlykdan çürün şert bilýär. Herkes nefsini ýeňip bilsin diýär. Öz içindäki garaňkylygy, bitaraplygy diýdi. Türkmenistana baramda bir zady meni beter gyzyklandyrdy. Şu bitaraplyk diýen bir gülleri bar. Sulh diýär, agdybirlik, dostluk diýär. Şu düşünje etdim ki her adamam öz içinde şu bitaraplyga yetip bilse, şonda huzur, şonda dinç gelýär, şonda parahatlyk gelýär. Muny görjek bolan öz içimde telekelik barmy? Özüme gaýym durup bilýärmi? Nefsime gaýym durup bilýärmi? Mahtumul Şan ýanak ulukan şairlerimiz şonu gyýrypdyrlar. Agdybirlik bolsun, dostluk bolsun, gatnaşyklyk kesilmesin. Ýaxşy niýet bilen inşallah dowam edip bileýin hemmämiz. Bu ýolda hem şoňa sebäp bolar hem Taňry ýarkasyny berýän Türkmenistanyň hurmatly prezidenti hem Iranyň ýol başçylary Taňry ýarkasynyň bildirýän ki şu dostluk beýik-beýik konsertlere, beýik-beýik agdybirliklere, beýik-beýik dostluklara sebäp bolsun inşallah. Ýola dowam. Agdy birlik ölmesin, solan gülle güllesin, tiken döwürde döremesin, yalan sözle yaramasın, kölegele dar bolmasın, çöregede zar bolmasın, ölen ýylla ýaz bolsun, yaman sözle saz bolsun. Kıymani andını Üstü saylap alınmağtın kuludur Düzün yasap akıl payhız mendini Ağmalarına salanmağtın kuludur Elçerip ağırsın 7 kat yerin 7 kat asmanı yetirip serin O zaman teminin hakişin şerin Üstünde ser sanan mağtım kuluydur Elçerip ağırsın 7 kat yerin 7 kat asmanı yetirip serin O zaman teminin hakişin şerin Üstünde ser sanan mağtım kuluydur Onun yalı övülya her sözüdür hakikat yalan dili dövülya doğru yolu haber verip yanlışları öğretme necete araz gül atası onun dövletmez Mahtum kolu Türkmenlen adı belli buysansı yokluğun halkımızın kıynansı vah ilham alıp Tanrı'dan döretti her harpını her sözü bir de kımmat şahirlan altını haybatlı hurmatlı silahıdır guli alem için kımmatlı adı da Mahtum Guli kalamı kılıçtan keskir ornadı sedi zana süyücü şeker sözleri hakkının nişanı kalbimizin kanı damarların kanı rızkını ol paylaşıp da bölürmüş nanı yıldızlan parlanı şahirlan armanı öğüt verip öğrettin hak yolda kalmanı el verele ekin payhas elegin hakikatta Tanrı'nın pelegin Göç oyunlarına çarkı pelegin Acı bülün mağtın kuludur Aydanları bakılığın açarı Asırlan gerisinden sağ yol açanı Adını anladık gelecek geçeni Ölmer yitmer balan mağtın kuluydur Umidum oyattın sözlerin bilen, gayratım ölçerdin közlerin bilen, aşk dağına yetsem düzlerin bilen, dirgilişi sensin arzu bırağı, Devlet Mehmet oğlu Beyik Pırağı. Mahtumul Pırağı için May ayında her yıl ulukan davara tutuluyor. İran'ın dürlü küncünden ilayetede Türkmen Sehran'ın ehli insanları, edebiyat söyörçüleri, Mahtumula ihlaslı insanlar şu mekanda yığınlanıp ulu davara tutuluyor. Pırağı ışığa uğraştım, derya girdim, mövce düştüm, hor kalmasın, puşma puştum, bir karar devlet isterim diye. Hudaya şükür
Bugününe şol islegi, arzulary, hormatly arkadağımız we arkadağly serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen berkarar döwlet, Magtymyl atamyzyň aýtýan berkarar döwleti ýer ýüzünde ýaşyl baydagy meňne parladyp, nira barsaň ady belende arşa çykyp dur.